Güyüm näme? Sen näme ginekolog vraç mı? Gelip men pıttığım marlak gördün mü? Utonçsuz. Bir kadına mınyan zatlar yazmana. Günü kelläňe bara pıttıktan şapka tikip giydirerin, jüllüň moparwan elekten geçir, ağzına sos gederin bolýarmy? Utonçsuz. Nämeler ýazýan? Uton ağaçdan bolsa ýazýan zadyňdan. Bu döwürde jelebe jelep diýip bolýarmy? Nämeler ýazýarlar? Utonçsuzlar. Erkekligiňden uton. Men Endelem Şasi, Kaka Kontus. Men size bir zat aytıp berjek bilýäňizden görüpçülüğümü. Bu gedek başga birini görüpçülük ettirdim gay. Geçen gün Joramlar gelip şu taýda komplekt alkytdym, ýol bas sizerde görkezdim. Bolyn bara. Joram ýelde onno. Joram ýelde bolyn bara. Menem komplektim görkezdim. Agay komplekt aldım da. Tifamala gyzlalan ýaly kafeге aýtberýän oğlagy. Olam bara han göreýin diýdi bulan görtde surat aldy. Söýgülsüne uğratda. Ola söýgülsüne de bu gyzyllypdyr. Söýgülsüne edip ýan reýjäňiz iýin alagy. Indi han tamam bolýar bilýärmi gyzlatlar reýje komplektin täze ýylma. Olam söýgülsem iýin ýazýa on diýe dastavkasy bilen öňe barýan. Çizmanas diye. Dastavkası bilen niye çizmanas diye aklım uğradır niye oğlum. Göreydi bir içim soğudu gülüp yedim ettim. Şu an yatıma çıkıp görüp yürümedim Joram'a gitberiyem. Oğlum asıl var oğlum nereden bilyene kendisine on büjüdüğünü. Nemeken. Oğlanın büjüteri magazini var eken bir karardı. Menem geçilim ettim. Melat var. Fora ida anına